Gepleyer Azatlyk Radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde hepdeniň jem bilen men ýoksan anurwan. Bu hepde Azatlygyň esas temalary şol sany Azatlygyň websaýtyna köp okulan makallarymyz, köp dinlenen gepleşiklerimiz ýempaşyň içindäki we daşyndaky başagaýlyk. Prezident Berdimuhammedowyň Prezident Putinden 2 milliard dollar karız dilemegi. Prezident Berdimuhammedowyň 3-nji möhleti prezidentlige kandidat hödürlenmegi we beýlekler barada boldy. Birleşen Ştatlar jurnalist Allah şun ýagdaý barada alada bildirdiýän atlan çap edilen video reportajymyz köp tomoşaçy çekdi. Şeýle-de ekspert saýlawlarda Berdimuhammedowyň ýeňjegini çaklaýar diýen atlan çap edilen makala köp tesgürsi çekdi. Siz hem Azatlygyň saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna girip pikir aýtmagy, tejribe paýlaşmagy çagyrýarys. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada Azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Türkmenistanyň Azatlygyň habarçysy Hudaýberdi Allah şun gümürtük aýplamalary esasyna tutsak edilende 2 hepde boldy. Halkara hukuk toporlarynyň ýygyderli çağırışlaryna garamazdan Türkmen häkimetleri jurnalistiň ykbaly barada açyk düşündiriş bermekden henüýde senli saklanyp gelýärler. Bu arada kardeşim Göder'in taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläliň. 27 ýaşly Hudaýberdi Allaşew 3-nji dekabrda Daşow welaýatynyň Könörgen çetrawyny güç gulluklarının işgärleri tarapyndan öz öýünden alınıp gidilipdi. Şol gün onuň bilen bilelikde ejesi Gurban Täç arazmýady we hem tutsak edildi. Polisiýa jurnalisti we onuň ejesini tutsak etmeginiň ýa-ni aýalyny ejesi hem birnäçe gezek soragy çekdi we ony öz adamsynyň tutsak edilenligi barada habar bermek taýplap 3 we 6 ýaşly çağalaryň gözüniň öňünde urup ýençdi. Hudaýberdi Allaşewiň polisiýada elhenç urulyp ýenjilenligini we gynamalara tedewar edilenligini şaýatlar gurrun berdiler. Azatlyk Radiosyna gowşan soňky maglumatda Hudaýberdi Allaşewiň tutsakxanadan etrap kesilxanasyna alınıp barlanlygy, ýa-ni onuň özüniň ejesi Gurban Täç arazmýadywynyň aýaly ejeşiň we beýleki maşgalagdalardyň Aşgabatda ekdilenligi aýdyldy. Mundan soň olaryň ykbaly barada habar bolmady. Jurnalistiň kiçi ýaşly çağalarynyň ykbaly hem nämälim galýar. Azatlyk Radiosuna ma'lum bolşuna görä şunlar Hudaýberdi Allaşewiň ýakynlaryna güç edaralarynyň wekilleri tarapyndan azar berilýär. Türkmen resmiýetleriniň jurnaliste 11 kilogram nazy taklamakda günä bildirenligi ma'lum boldy. Birleşen Ştatlaryň Kongresiniň habar beriş serişdesi bolan Azat Ýewropa Azatlyk Radiosy Türkmenistanyň häkimetleriniň Hudaýberdi Allaşewi tutsak etmeginiň hakyky sebäbini onuň jurnalistika işi bilen baglaşdyrýar. Birleşen Ştatlaryň resmiýetleri Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy New York'ta yerleşen jurnalistleri goramak boýunça komitet, Döwe Fransiýada yerleşen serhetsizlik reportyorlar guramasy we adam hukuklaryny goraýan guramalaryň en çemeti Hudaýberdi Allaşewi we onuň maşgalatyny destina azad etmegi we Azatlyk Radiosynyň beýleki habarçylaryny ýydarlamakdan el çekmegi talap etdiler. Bu mesele Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň media azatlygy boýunça 14-nji dekabrda Wienada geçirilen maslahatynda hem gozaldy. Birleşen Ştatlaryň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyndaky ilçisi Daniel Bayer Azatlyk Radiosu bilen söhbetdeşliginde Birleşen Ştatlaryň hökümetiniň Hudaýberdi Allaşewiň we onuň maşgalatynyň Türkmenistanda tutsak edilmegi bilen bagly aladalanma bildirýänligini aýtdy we olaryň ykbalyny ýakyndan ýydarlaýanlygyny nyktady. İlki bilen Türkmenistanyň azat mediýanyň entek köp ýol geçmeliligini bellemelidir. Biz Jenap Allaşewiň we onuň maşgalatynyň ykballaryny ýakyndan ýydarlamagy dowam etdirýäs. Munyň öňü sirasynda Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň media azatlygy boýunça wekili Dunya Mijatoviç türkmen resmiýetlerine ýüzlenip Türkmenistanda jurnalistiň howpsuzlygyna kepil geçmäge çagyrdy. 9-njy dekabrda Halkara Azad ediş Amnesty International guramasy Türkmenistanda gynalýan gararsyz jurnalist Hudaýberdi Allaşewi goldama üçin köpçüligi gyssagly herekete geçmäge çagyrdy.
Adatlyk radiosynyň Türkmenistandaky ýene bir habarçysy Sultan Açylowa bir aýyň dowamında 3 gede hüjüm etibar edildi. Türkmen häkimetleri 67 ýaşly jurnalisti daşky dünýäden özgürlükde saklaýarlar. Onuň telefonlary interneti şuun köneçenli işlemeýär. Sultan Açylowanyň özü şeýle diýär. Öz jurnalistika işi bilen baglanyşykly ýürüýte gulluklar tarapyndan öçürildi diýip hasaplaryn. Türkmenistanda garaşsa jurnalistlere edilen basışlar bilen bagly hiç bir kada kanuna sığmayan bu edenetliklere hiç bir ýolbaşy jogapkärçilik çekmeýär. Azatlyk radiosynyň ýene bir habarçysy 2015-nji ýylda Türkmenistanda tutsak edilen Sapar Mehmet Nipethuliýewiň ykbaly bir ýyla golay wagt bäri nämälim galýar. Hormatly dinleýijiler, kärdeşim göderliňlediňiz. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini Moskwadan oşun täzirip gülen dowam etdirýär. Moskwanyň häkimetleri Azatlyk radiosynyň habarçysy Hudaýberdi Allaşowyň Türkmenistana tutsak edilmegine, ýurtda syýasy repressiýalariň dowam etmegine protest bildirýän orsiýetli aktivistleriň Türkmenistanyň ilçihanasynyň öňünde toplanmagyna ruhsat bermediler. Merkez Aziýada adam hukuklaryny goraýjylaryň şol sanyna memorial uramasynyň we orsiýetde ýaşaýan türkmen diasporasynyň wekilleriniň gatnaşmagyna piket Türkmenistanyň Moskwadaky ilçihanasynyň öňünde 19-njy dekabrda geçirilmeli. Azatlyk radiosu piketiň guramaçylarynyň biri memorial uramasynyň Merkez Aziýa programasynyň müdiri Vitali Ponomaryow bilen 15-nji dekabrda söhbetdeş bolup, inisiativanyň maksady we pikete ruhsat bermekden boyun gaçyran Moskwanyň häkimetleriniň resmi düşünürşi barada görüň vermegini sorady. Azatlyk radiosu Vitali Ponomaryow bilen söhbetdeş bolanyny ol şeýle diýdi. Geçen hepdeniň 3-nji güni prefektura berilen arda şu gün irden resmi jogap geldi. Resmiler Türkmenistanyň ilçihanasynyň öňüne geçiriljek piket transportyň gatnawyny päsgil berip biler. Bu raýatlaryň hukuklaryny bozar diýen düşündürşü verdiler. Emma biz muňa ýöne oýlanyp tapylan bir bahana hökmüne seredýäris. Sebäbi Türkmenistanyň Moskwadaky ilçihanasynyň öňünde 1990-njy ýyllardan başlap piketleriň enşemesi geçirilipdi. Olara has köp sanly adam gatnaşypdy. Biziň piket geçirjek baradaky häzirki ardamyzda bolsa diňe 7 adam görkezildi. Uzalky ýyllarda hiç wagtda transportyň gatnawyna degişli ýa-da başka hiç hili problema döremenni. Проблем, связанных с транспортными коммуникациями, чем-то еще. Vitali, Türkmenistanyň Moskwadaky ilçihanasynyň öňünde 1990-njy ýyllardan bäri piketleriň onlar çaty geçirildi. Adatça Moskwanyň häkimetleri şeýle piketleriň geçirilmegine ruhsat berip bermezlik barada kararyny özleri çykarýarmy da Türkmenistanyň ilçihanasy bilen geňeşýärmi? Ну, формально это, конечно, полностью ведение московских. Elbette bu karar formal taýdan Moskwanyň häkimetleriniň garamagynaky mesele. Emma uzalky ýyllaryň tejribelerine göre Moskwanyň resmileri piket ýa-da miting geçirmek barada özlerine ýüzlenileni Türkmenistanyň ilçihanasyny taýýarlayan aksiýa barada habarly edýärdi we olary türkmen resmileriniň haýsy da bolsa bir jogap berilýän bolmagyny şak etmek mümkin. О том, что такая акция готовится, и, наверное, получали какой-то ответ со стороны посольства. Hormatly dinleýijiler, Moskwadaky memorial uramasynyň Merkez Aziýa programasynyň müdiri Vitali Ponomaryow bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Hepdeniň jemini dowam etdirýäris. Türkmenistanyň Demokratik Partiýasy çarşenbe güni iş başyndaky prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdun döwlet başçylygynyň wezipesine ýene bir gezek kandidatlyga hödürledi. Türkmen mediýasy 2017-nji ýylyň 12-nji fevralyna berilenen prezident saýlawlarynyň alternativ kandidatlaryň gatnaşmagyna geçiriljekdigini habar berýär. Birkem 60 ýaşan Berdimuhammedow häzir 2-nji möhlet prezidentligini soňlaýar we konstitusiýanyň şu ýyl kabul edilen görnüşi prezidentlik möhletini 5 ýyldan 7 ýyla çenli bolupdy. Mundan başga şu ýylyň sentýabrynda kanun düzüşlerine prezidentlige hödürlenýäniň aňry ýaşaýa gaýryldy. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Merkez Aziýa ýurtlar boýunça eksperti Bruce Panner'in pikirine görä, Berdimuhammedowyň gaýtadan saýlanmaga çalışjakdygyny we saýlawlarda ýeňjekdigini hemmeler bilýär. Turkmen people certainly know that despite the fact that there will be other candidates, there's really no hope that anyone else is going to win. And başka kandidatlaryň hem boljakdygyna garamazdan hakykatda başka hiç bir adamyň ýeňmek umydynyň ýokdugyny türkmen halky hem bilýän bolmaly diýip ekspert aýdýar.
as we've seen in previous elections that Berdi Muhammadov has run in. The candidates that his political opponents in the election, I should say, are people that no one even knows. Berdi Muhammadov gatnaşan öňkü saýlawlaryndan görüşmedi ýaly onuň syýasy garşydaşlar Türkmenistanyny tanalyan adamlar dälge, eger saýlawlar adat hem adalatly bolsa-da adamlaryň asla tanamayan adamlaryna ses bererinden iş başyndaky prezident Gurbanuly Berdi Muhammadov arkadaga ses bermesi ýakynly panýer aýdýar. So there's really no choice here at all. Şeýlelikde bu ýerde hiç ýyly başga seçki ýok we Berdi Muhammadov prezident bolmak üçin girilen aňry ýaş çägini hem aýyrdy. Onsoň biz oňa aýatda diýir bolsa, ýene we ýene gaýtadan prezident saýlanmaga çalışjak adam hükmüne garaýar diýip, panýer onuň öz garyndaşlarynyň biri ogly ýa-da agty ornuny tutmaga taýin bolýança häkimetde saklanmaga çalışjakdygyny çaklaýar. We're looking at him for as long as he's alive, he'll just keep running and running for re-election. Possibly he would stop if there was a time when one of his relatives, his son. Ekspertin pikirçe Berdi Muhammadowyň ýurt dolanýarşy tebigaty boýunça kleptokratlyk, ýagny Türkmenistany uly meçherde pul gelip girýär we ol pullar prezidentiň başçylygyny elitanyň eline geçýär. His nature, I mean, he's ruling a kleptocracy. A lot of the money that Turkmenistan brings in is absorbed by the elites, and him certainly first and foremost. Eger de objektiv suwdyň öňüne getirilse we hakykatda amykly iş edilen prokurorlar bolsa, ol döwlet büdjetinden başga ýerlere gönükdirilen milliardlarça dollaryň üstüne açmaly bolar diýip, Bruce Panyer Türkmen prezidentiniň gidere ýeriniň ýokdugyny, sebäbi bu ýagdaýda onuň özüne kanun aýp bildirilmegine ýol açjakdygyny, netijede uzak möhletli türme tutuklugyna hökm edilmeginiň ahmarlygyny öňe sürýär. If he was to appear in front of an objective court and you had prosecutors that were really coming after him, they could undoubtedly uncover literally billions of dollars that have been siphoned off from Turkmenistan, from the state budget. Odalky Dentis we Saglyk ministri Berdi Muhammadov 2007-nji ýylda odalky ömürlük prezident Niýazow 2006-njy ýylyň dekabrynda ýogalanyndan soň geçiş prezident bolup, soňra 2 gezek prezident saýlandy. Türkmenistanyň henüýde çenlik halkara gödäwçiler tarapyndan adat we adalatly diýilip ikrar edilen saýlaw geçirilmedi. Gepler Adatlyk radiosi. Türkmenistanyň nowatda 6 asyr bäsleşigi oglan edildi. Türkmen mediýasy bu bäsleşigiň hakyky wekinler açmakda, milli edebiýaty we sunuty baýlaşdyrmakda ul rol oýnaýanyny aýdýar. Emma synçylar bu bäsleşikler esasynda hakyky wekinleriň orta çykmagynyň mümkin näligini öňe sürýärler. Adatlyk radiosi bu barada Aşgabatly ýazgy Amanrat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Altınahır bäsleşigini 25 ýyl bäri ýurtda getirilip gelinýär. Özüm gelin ýylynda şol ýeňi şaranyň eserlere baýraklar berilýär. Ýeňdiniň gynjyry şol adamlaryň boýnuna dakylýar. Ýöne her näse ýynandyrjam bolsa, şu getirilýän konkurslar wehilleriň asylmagyna, edebiýatyň, sunuwatyň ilerlemegine hiç çeýli goşanok. Herfine hakyky wehilliň kursugynyň mäleselli baryp gitdi. Sebäbi häzir edebiýaty däl, eýsen bir ýaranjy edebiýaty. Häzir ýürüdilýän siýasaty aňyrsak derejede mahabatlandyrýan edebiýaty. Durmuşdan üzüňe, ýagny galyplyk bilen wasp edýän edebiýaty, sunuw deherlerini üns berilýän şeýlelik bilen çügesilýän konkurslaryň hiç edebiýatyny üstünde ýa-da Sunvehinin asılmağına edýän täsiri ýokmuny anamlaýdy. Bu sebäbi 25 ýyl artykda ýyllansynda bir zat ýüzsüzlik bolsa, oňun tarapy bolsa, bilen görerdik, bilen olary bilen edebiýatyň da adamlaryň da oňa tarapyny gözleýär. Ýoksa Amanrat, käbir ýagdaýlarda Türkmenistanda häzirki edebiýatyň ýa-da häzirki poeziýanyň köşk poeziýasy gaýdylýar. Şoň bilen birlikde bu termin aýdym sazwabatda da ulanýarlar. Emma orta asyrlarda şu köşk bilen baglanşykly ýagdaýda hem edebiýatyň, sunuwatyň ösenini gaýdylýar. Näme üçin häzirki ýagdaýda döwlet tarapyndan şeýle gollaw berilýäniniň aýdylýanyna garamazdan hakyky eserler döre bermeýär. Bir ýerde nähil bir baglanşyk ýa-da baglanşyksyzlyk wa köşk termini bilen baglykdy. Köşk termini bilen baglykdy muňa ser salsak bilen bir aýtmaly ýagdaý orta asyrlarda ondan soňra köşk şahyr diýip aklandyrylan adamlar bular bir gelli geçerdi hillerden şol köşk şahyrlarynyň hasaryna Arşiv Nowaý ýaly beýiklen hem ady tutulýar.
Alşirnawai ali beyitler öz paykaslı setirleri bilen patşani adamları doğru yolu çağırıptırlar. Olaryň sözü çağ koşgununa alga alınıp berge verilipdir. Häzirki bizim köşk şairler diýýänimiz bolsa, bular köşk şairler däl, bular bir ýalan edebiýatyň şairleri, bular galyp şokladyň şairleri. Tın edebiyat bilen ortaçlyk bolýan adam ýokdy eýsem, bir her ýollar bilen ýol başçylaryň gözüne oňat görünüp ýöredilýän siýasat üçin zany orta goýma taýýar adamyň obrazyny döredip şeýdigine edebiyatym hemme okudylar hemde adamlaryň edebiyata bolan garaýşyna müýtgetdiler. Men bir başda ýa-da birinji suwalyňda aýdasym diýip bir zat aýtmak gerek. O konkurslar, bäsleşikler öňüm esker döwrüm geçirilýärdi. Meselem Kerim Burwan Nefes'in meşhur Aýmazlagy poemasy, Nariman Jumaýewiň meşhur Ýuwaşyň powestler. Bular konkurslara başda 50 ýylmy hukmyny hödürlenip konkursda ýeňji bolandan soňra da öz başda kitap hukmyny çap edilip adamlara yetirilen eserler, şeyle misallar, onlarca belki yüzlerce özüm solar çıkanına yazılıydı. Yani birinci sayfasını yürüyüşe çıkıp verildiğine şülefer plancı eserilen konkursu plancı oruna münasip oldu. 25 yıl veri bayrak üstüne bayrak sayılan ben bir kırıklanıp gördüm. Böyle 3000'den uğrağı adamına altın asır vəsləşiginin yencisi olupdur 25 yılın doğamına. Hani eser, hani kitap, bir eser sol hakikatten bir alga alınıp derge verilýän eser döredilýän bolsa, kamil eser döredilýän bolsa, olar näme üçin öňden gelýän oňat tejribe dolanlyp öz başdan kitap görnüşünde çıkarylana, goý kitap görnüşünde çıkarylmasa onlar almanah hukmyny, ýani hemmesine ýeňen eserleriň iň gowlary diýip bir almanah çıkarylany. Ondan istemesen bir konkursu katnaşýanlaryň hem konkursu jemleýänleriň hem bir bayrak berýänleriň de kimdigine bir şüphe döreýär. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazgy Amanrat Bugaýew bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Türkmenistanyň geçirilýän altyn asyr bäsleşikleri we edebiýatyň sunugatyň ýagdaýy baradaky söhbeti Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Haly bilen dowam etdirýär. Hudaýberdi Amanrat Bugaň aýdyşýaly Türkmenistanyň soňky 25 ýylda altyn asyr bäsleşiklerini müňlerçe adam ýeňiji bolupdyr. Şoňlan bir wagtda da şol ýeňiji bolan eserler hem Türkmenistanyna çap edilip ilata kitap görnüşine ýetirilmeýän ýaly. Siziň pikiriňizçe bu ýerde näme sebäp bolup biler? Näme üçin şunça ýylyň dowamyny Türkmenistanyna prezidentiň tasdikleşi ýaly hakyky okulýan, gözlenip okulýan eserler ýok. Hakyky nowaty durup bilet satyn alynýan spektakllar ýok. Ýa-da kino meselesi hem şunuň ýaly. Bu ýerde siziň pikiriňizçe sebäp näme? Onun esas sebebi şol sunugata hyzmat eden ok ýa-da halka hyzmat eden ok da eýsem bir adamyň şahsiýetini dawarlandyrmak, şonu mahabatlandyrmak meselesine gönükdirilýär. Şoň üçin hem ol eser halka ýetmän galýar. Sebebi halk şol mahabatdan, şo övgülerden halis doýgun, dok. Onu gaýtadan özüne siňdirmek isleýän ok diýip düşünýän men. Ýeni bir ýerde mesele häkimetler bir tarapdan efirde metduatda şeýle eserlere giň mümkinçilik töredýärler. Olara bayrak görýärler. Ikinji tarapdan bolsa kitap edip olar çıkaran oklar. Eger hökümet doğrudan hem şeýle propagandany, şeýle wagdy, şeýle övgüleri isleýän bolsa, oň öz awraýyna ýa-da ýurtdaky awadançylygy, asudalygy peýda adygyna ananýan bolsa, näme üçin olar kitap edip çıkarmaýar? Kitap meselesine men häzir düşünmek ýöne Niýazow döwrüne, Niýazow öwgen eserleri aýratyn kitap edip çykarýardylar. Şol tapgyrlary filologiýa ilmlarynyň doktor, professor Allamurat Garaýew taýýarlaýardy, öň çykarylýardy. Ýöne häzir näme üçin çykarylmaýanlygyny men düşünemek. Hudaýberdi, bu ýerde ýurtdaky şahsiýet kultunyň rolu bolup bilermi? Sebäbi türkmen metduatynyň berýän maglumatlaryna görä, Türkmenistanyň prezidentiniň ýani Gurbanguly Berdimuhammedowyň soňky 10 ýylyň dowamyny 40-dan urak kitanyň çykanlygy aýdylýar. Şoň bir wagtda bu ýagdaýyň başga talantly adamlaryň, başga zehinleriň ýüze çykmagynyň öňüni bögetleýän bolmagy mümkinmi? Gurrunsiz bögetleýär. Ikinji bir tarapdan hatda Berdimuhammedowyň kitaby bar wagtyna şonu öwýän kitaplarym bolmaly däl diýilen bir düşünje bar. Sebäbi kitabym Berdimuhammedowyň bolmaly, ýazylýan eserim prezidentiň bolmaly,
ähli aýdylýan dana sözler, akylly sözler ýa-da paýhasy sözler şolaryň bary diňe prezidente degişli bolmaly. Ýa-da şonu prezidentiň hut özü aýdan bolmaly. Şol sebäpdenem hatda beýlekileriň öwgü temasyna ýazýan kitaplaryna da gadaganlyk girdilen bolmagy mümkin diýip çaklaýan. Eýsem bir ýagdaýda halk içinden çykan zekinlere ýol açylyp bilermi? Yol açılmaz sebäbi egerde şol kadaly konkurs bolsa, kadaly bäsleşik bolsa, ýöne siýasat güýçlü bolsa, şonu da hiç bir zat çykmaýar. Egerde biz türkmen edebiýatyna seretsek, ilkinji uly konkurs 57-nji ýylda geçirilipdir. Beýik Oktyabr rewolýusiýasy diýilýäniniň 40 ýyllygyna bagyşlanyp, şol konkursda da Narman Jumaýewiň Ýuwaş gelin powesti ýeňji bolupdyr. Kerim Urwan Nepesowyň Taýmaz bawa poemasy ýeňji bolupdyr. Şol eserler türkmen edebiýatyna ägirt uly goşunt boldy. Türkmen edebiýatynyň ýüzi awry boldy. Ol bir näçe dillere terjime edildi. Ýa-da ondan soňky bir konkursda asyl kär tarihçi bolan Ýazmyrat Mämmediýewiň ene toprak romanyny tanqidçi Abdulla Muradov gollady. Ol 3-nji bayraga münasip boldy. Şondan soň şol ýazyja ýol açyldy. Ýöne gynansaňam, hatda Sowet Soýuzynyň soňky ýyllarynda, meselem 80-nji ýyllarda men şol konkurslara gatnaşdym. Emin Agdas hökmünde soňky konkurslarda bir saylanar ýaly bir göze iýler ýaly eser bolmady. Sebäbi soňky eserler hakykatdanam urra gitti, bir sistemany, bir partiýany ýa-da bir lideri wasp etmek hyzmatyna gulluk etdiler. Şoň üçin şu soňky konkurslarda bir göze iýlerlik eser bolmady diýip özüme şonun görýän. Hormatly dinleýijiler, Ýazgy Hudaýberdi Harly bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepler Adatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jem programmamyzy dinleýärsiňiz. Golaýda Italiýada itler bilen bagly, şol sanyna türkmen itler bilen bagly ýürüýte bir maslahatyň geçen barada habar gelip gowuşdy. Şol maslahata Ýanardağ Ekspertler Merkeziniň prezidenti Gelli Kärizow hem gatnaşypdyr. Biz Gelli agadan bu maslahatda türkmen itler bilen bagly nähili gurrun edilendigini soradyk. İtalyan içine adamları bir Yanardağ merkezine yüzlenen son Türkmen itler arada gelip bir himayankı resmi gözden geçirdik. Hemen maslahatta buların beren sorularının esası Türkmen itleri nehil olmalı. Bir gelen çarvaçılık medeniyeti neçe müngül beri geliyor. Ama nem için Avrupa'nın adamları käbir değil gök partiyaya belki bular mu ters düşünýärler. Hem merden ýerde alaway bar bolýan bolsa bu Türkmenistan Orsiýet beýleki bular hökmany suratymyny gözden geçirýärler, sinagdan geçirýär, guluny guruny kesip nime diýerler. Emma bolin bizde Ýewropada mu resmi ýagdaýda gadagançylyk berilipdir. İnni özlerini şu mesele nähili garýanymy soruldy. Menem düşünürdim sebäbi. Bagysla gelläge sözüň ölen. Ýagny Ýewropalılar onda sizden şu türkmen itleriniň gulugyny guyrugyny kesmek meselesinde nähili çykarga tapmaly diýip sorapdyrlar da. Sebäbi Ýewropada şu haýwanlary anjytmak bolany, olaň hukuklarynyň üstün edilme barada çykyş edýänler bar. Şu meselede sizden bir maslahat sorapdyrlar da. Şon soradylar, emma onu garamazdan özleriniň awuçitler bar, kiçiräjik ol gurju-gurjitler diýilýär türkmenler. Olaryň gulugyny guyrugyny kesmek mümkin. Emma alawaýlar möjek bilen işlemeli bir. Bärde aýy kän möjek bar. Bular bilen işleme olara gulukda sarnan ýara, guyrukda sarnan ýara hiç wagtyna biten aksiňege beýleka elmedama bir kynçylyklar ödýär bu mesele. Şon soranlaryna onu gurrun etdik, onuň sinag diýilen meseleň näme üçin Türkmenistana ataba şu zatlar geçip ýör. Näme üçin bir täze millet, täze hökümetler bunu bu itler gowurýarlar, saklaýarlar, muň häsiýetini, düşünjeliğini aýratyn sarpa goýarlar da bolin. Näme üçin şonu biz geçirip bilen zat diýilen meseleni goýdular bular. Bagyslan geldi. Etem onuň siz nähili maslahat berdiňiz bu ýerde, nähili çykalgany maslahat berdiňiz Ýewropalylara? Elbette kanuny bozmak bolmaz. Kanun bar bolsa ol kanun ýam ýola giren bolsa. Ýöne bu mesele barada Yanardağ Ekspert Merkezine özleriniň asosiasiýasylarynyň adynyň yüzlenme ýazyp, onuň bu zatlary ýene täzeden giňden maslahatlaşyp, täzeden maslahatlaşmaga ýol gözlemeli diýip düşünürdik biz.
Hormatly dinleyijiler, Ýanardağ Ekspertler Merkeziniň prezidenti Gelli Kärizow bilen Italiýada iç sınawlaryň geçiren maslahaty barada söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Azatlyk Radiosunyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Hormatly dinleyijiler, şonuň bilen hepdäniň jemini geçirip oturýarys. Onu Pragadaky studiýadan men Ýogşan Anna Urban alyp bardym. Ýene-ki efirde uşuklarymyz senlik hoş saglykda galyň. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.